Ersar Baba ve Ersarlar barada. Ersar Baba'nın yazdıran Müin Al-Mürid kitabının, yani müritler için kollanma yurdumuza getiren alım Cebbar Gökremov'dur. Onu olsa häzirki Türkmen yazıyımıza geçiren Arapşınas Nazar Halimov'dur. Ol kitabın esasy nuskasy Türkiýanyň Ankara müzeyinde saklanýar. Ersar Baba hakkında esasy maglumatlary 17-nji asyrda ýaşap geçen Abulgazy Hanyň Şejere-i Terekime adly kitabyny sallanmak bolar. Abulgazy Bahadir Han Ersarlaryň aňartyny sadyrlara baglaýar. Sadyrlar bolsa Oğuz Hanyň Da Han adly oğlundan gelýän agtygydyr. Da Handan gelýän Gara Gazydan gelýärler. Ersarynyň Eynel Gazy, Zeynel Gazy, Mustafa Gazy adly 3 oğlu bolup, Mamavika adly bir gyzy bolupdyr. Eynel Gazydan Töre, Sokman, Layna we Çarşaň adly aktyklary bolupdyr. Zeynel Gazydan bolsa Gara hemde Bekövül bolupdyr. Mustafa Gazydan bolsa Uludepe we Güneş adly aktyklary bolupdyr. Bu ýerde Çarşaňynyň neberesi häzirki Çarşaň etrafynda ýaşaýarlar. Gara we Bekövüliň neberesi bolsa häzirki Garabekül etrafynda. Güneş we Uludepe'niň neberesi bolsa Owganistan döwletiniň çäginde ýaşaýar. Halk arasynda Uğurjuk Alpa Göregliňiň prototipi hem diýilýär. Şeýdaýynyň bir goşgusynda şeýle diýilýär. Körhan ogly Uğurjuk Alp Gyrdy Türk ýylyn at salyp, Göregli oňa at galyp, haç alyp geçdi sagy-soly. Saldyrlaryň uly bir bölegi Uğurjuk Alpyň ýygyna düşüpdir we Irak taraplaryna gidipdirler. Emma ol taraplarda oňuşmandan soňra ýygyna, ýagny Balkan dağlaryny tarap gaýdyp gelipdir. Emma bu ýerde gaty uly ýetkiler hem çekipdir. Abulgazy Han öz kitabynda Uğurjuk Alpyň ýazan bir goşgusyny mysal getirýär. Ol goşguda onuň ganlar bilen uruşanlygy hem nytalýar. Gaçyp Kanly Handan kıbla sürdüm. Bir ýol aşyp gelgen her öňünde döndüm diýip aýdýar. Soňra hem Han öz kitabynda şeýle ýazýar. Salyr ýylynden Abul Handa Ersar Baýdan biri bardy. Ol Ürgençde Şeyh Şeref Hoca, ýagny Harezmiň belli bir din adamy diýip biri bardy. Onuň ýanyna gidip ýalbardy. Aýdanyny 40 diýe berdi. Kim ýüz tutdy. Arap dilinde kitaplaryň manisini düşünmek biz Türk halklara kyn düşýär. Eger biziň üçin bir kitap buyursaňyz diýdi. Şondan soňra şeýh bir näçe dini kitaplary terjime edip, olary kitap görnüşinde ýygnap, oňa Müin Al-Mürid diýip ad berdi. Unhaş ondan soňra Ersar Baba baýadyny almaga başlapdyr. Ol kitap Hicri ýylynyň Ramazan aýynda ýazylyp gutarylypdyr. Bu sene miladi ýylyna geçende 1313-nji ýylyň dekabr we 1314-nji ýylyň ýanwar aýyna gawat gelýär. Şeyh Şeref Hocanyň mawzeleyi häzirki wagtda Köndürgençde ýerleşýär. Ersar Baba üst ýurtdan uzak olmadyk ýerde, Tüwer diýen ýerde, ýagny häzirki Tüwer owasynyň golaýynda jaýlanypdyr. Ol galmyklar bilen bolan uruşda ölýär. Sebäp onuň gyzy Mamlüke galmyklaryň hökümdary aşyk bolup gyzyny isläp gelýär. Emma ol gyzyny galmyklara bermeýär. Netijede uly çakmyşyk bolup Ersarlar ýeňilýär we galmyklaryň hökümdary Mäbikany äkitýär. Çakmyşykda Ersar Baba wepat bolýar. Muňa soňky wagtda onuň mazarynda geçirilen gazy atarış işleri dolu güwä geçmäge esas döretdiler. Rowayatlarda Alp ata Ersarynyň, Tekäniň, Ýomudun we Saryň atasy bolanmyş hem de onuň düşmanlaryny öldüripdir. Onuň aryny almak üçin onuň ogly Sarynyň paýyna düşýär. Şondan soňra oňa Ersar adyny berýärler. Emma başga hem rowayat bar. Salyr Gazynyň 3 ogly bolupdyr. Saryk, Sary, Can Mehmet. Bir gün Salyr Gazynyň düşmanlary öldürip gidipdirler. Şonda Saryk we Sary bir kemsir ýaralanýarlar. Can Mehmet bolsa olara kömek beriji, ýagny teke bolýar. Şolat kim oňa galypdyr we teke diýip ulanyp başlapdyr. 14-nji asyrlarda Ersarlar Salyrlaryň san taýdan iň köplügi hasap edilipdir. Tekeler, Ýomutlar, Saryklar san taýdan olardan gat az ekeni.
Sebäp ärsarlara gapdaldan hem 25 uruga ýakyn urug goşulypdyr. Hem de olar hem özlerini hakyky ärsarlar hatapdapdyrlar. Bundan başga da misal hem bar. Muňa misal edip Ürgölşli, Garagumly, Urama, Gazak, Ajam, Garagoýnly, Abdal, Mangit, Vekil, Kenan we başgalar goşulypdyr. Şu wagtda ärsarlarda 600-den gowrak şaha bölünýärler. 14-nji asyryň 20-nji ýyllarynda Ürgenç hany Sufyan han agyr salgyt salypdyr. Muňa çedam edip bilmän ärsarlar onuň 40 wekilini öldüripdir. Şonda bolan söwüşde ýene de ýeňlipdirler we salgyt tölemäge razy bolupdyrlar. Şonda Horasan sadyrlary 16.000 goýun, ärsarlar hem 16.000 goýun, teke ýomut, sarlar bolsa toplam 8.000 goýun salgyt töläpdirler. Ýagny bu ýerde olar şol taýpalaryň hemmesini toplananda hem şolaryň kessesi diýmegi aňlatýar. 14-nji asyrda hem uzboýun suwunyň kesilmegi bilen göçebelik başlanypdyr. Şol wagtlar hem esen ýyl türkmenleri bolan ärsarlar, şowdurlar, eýdirler, ozajylar, urunjuklar we salyrlardan ibaratdyr. Ýa-ni şu taýda kawat goşgularda hem meselem Mawtumulynyň goşgusunda hem näme üçin ärsaynyň ady azalyp geçmändir hem diýilýär. Ýa-ni şu taýda hem esen ýyl türkmenleri we soýun ile türkmenleriň iki bölünmegi hem misal bolup bilinär. Soyun han bu Batxan, ýagny Çingiz hanyň agtygy Çuji hanyň oğlunyň lakamydyr. Käbir hüdürlerde hem aýdylýar. Soyun han ýylynden gyz getiren ogluma diýilip, bu hem ol taýpalaryň arasyndaky baglanyşyk dol ýitmändir we her wagt hem gatnaşyk bolupdyr. Emma şol wagtlar suw ýetmeçiligi zararly, olar Maňgyşlaga we Abulgazy hanyň çapawyndan gaçyp Lewaga göçüp başlapdyrlar. Lewap söz bu ýerde leb, dodak, ab, su, ýagny lewap, suwuň ýakasy, suw ýakasy diýmegi aňlatýar. Şol döwürde Ärsar namy diýen hem kitap bolupdyr. Emma bu kitap hem 1900-nji ýylyň göçebeliginde elden çykypdyr we ýok bolupdyr. Emma şu wagt onuň golýazmasy Owan türkmenlerinde bar diýip çaklanýar. Emma türkmenlerimizde öňden gelýän bir nakyl bar. Türkmeni göçürjek bolsaň, gapdaryndan göç geçir diýilipdir. Şol wagtlar owalarda sözü geçen adam boşuny göçer saýlansa, hemmeler onuň ýerine düşüpdirler. Muňa misal edip hem Halaşly Halipa Kızılayagyň 100.000 öýlüsi, belki 200.000 öýlüsi bolmalydyr. Owganystana ol ýerden hem Türkiýe ýaýranyny aýdylyp bilinler. Ondan başga da bu taryh öwrenmäge Bukhara Eminiň ýazdyran Ilnamy adly eseri hem bar. Bu eserde hem haýsy ýylyň uruglary, tirleri we nirede ýaşany aýyl-saýyl edilýär. Häzirki wagtda ärsarlar Kerki, Halaç, Hodjamaz, Garawekül, Sayat, Çarşan etraplarynda, Mary, Balkan welaýatlarynda, Maňgyşlakda az kim bolsalar, olar Maňgyşlakda başga haklaryň düzüne garşyp gitdiler. Özbekistanyň hem Bukhara we Surxandarýa welaýatlarynda, Täjikistanyň hem bir näçe raýonlarynda ýaşaýarlar. Owganystanyň hem 7 welaýatynda gadymdan oturumly ärsarlar köp we muňa Ruslardan gaçyp gidenler hem goşulýarlar. Köp ýerler türkmen watanyna goşulandyr. Emma giden ýerler, ýitirilen ýerler hakynda hiç kim hem agzanyk. Beýik türkmen taýpalarynyň gelen ýeri bolan, dören ýeri bolan Maňgyşlak hem gitdi. Ýogsa şol ýer häzirki türkmen taýpalarynyň kemale gelen ýeridir. Geçen asyryň başlarynda hem ol Maňgyşlak bolup Türkmenistanyň üzerine girýärdi. Ýa-da beýik şahyr Mawtumulynyň mazary, ýaşan ýerleri hem ýat ýurtda galdy. Her wagt watan diýip ağlan şahyr, bitebi türkmen döwletini islen şahyr. Heýdir pikredenmidir? Mazarym ýat ýurtda galar diýe. Dogry, ol ýeke däl, ol ýerde millionlarça türkmen ýaşaýar. Emma häzir hem olar başga döwlete bakna bolmagyna galýar. Tireler gardaşdyr, uruw ýarydyr. Okballar tez gelmez, hakyň nurudur. Mertler ata çyksa söwüş ýarydyr.
Ýol üstünden ýörer ýolu türkmeniň. Bir wagtlar türkmeniň agzyny ağlaranda hanlar, sultanlar olary diňe tire taýpy parazlygyň üstünden ýeňip bilipdirler. Owa dostlar, ol günler iýde galdy. Hemde biz şu wagt beýik we garaşsyz baky ýitirip Türkmenistan döwletiniň saýasynda agzy bir berjem bolup ýaşamamyz onuň miwesidir. Käbir ýerlerde aýdylýar, gaýgysyz Atabaýew eline ýaralyp Türkmenistanyň giňelmegine hem de türkmen däl halklaryň hem türkmen diýip kabul edilmegine goşant goşu diýip aýdylýar. Bu ne derejede doğrudur? Hiç bir yazık ve delil yok. Emma onun Türkmen halkına eden zahmeti uludur.